Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaq. Baqwy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun paýtagtymyzda Türkmenmaş we Niýazow şaý ýollarynyň çatyrgyny ýerasty awtomobil we piýada geçilgeli Mahawat binasy ýerleşdirilen toplum hemde Diwan mehmanhanasynyň açylyş dawarasy boldy. Berqarar watanymyzyň kemişilik betaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýylygyna başlanan dawarlara hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedow gatnaşdy. Mehriban arkadağımızda avtomobille ulanmağı berilen yerasy avtomobil we piýada geçilgeli Mahawat binasy ýerleşdirilen toplumyň aýlawly ýoly bilen aýlanyp, paýtagtymyzyň uly ýollarynyň täzerinden uğru boýunça hereketiň açylmagyna badalga berdi. Hormatly prezidentimiziň degişi kararyna laýyklykda yerasy avtomobil we piýada geçilgeli Mahawat binasy ýerleşdirilen toplumyň taslamasyny düzmek we gurmak, şol sanyna ýanyşyk ýerleri awadanlaşdyrmak hemde eltiji inženerçilik kommunikasiýalaryny çekmek ýurdumyzyň telekeçlerini anandy. Yergilerini aýtsak, häzir ýurdumyzyň telekeçleri watanymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmagy münasip goşunt goşup dürli gurlarda şol sanyna guruluşyk ulgamyny üstünlikli işleýärler. Şunu ingowy işe urluk we hüner taraplaryny görkezýärler. Aýlawly ýol çatyragynyň aşagyndan geçen ýerasy geçelge awtomobilleriň degişi uğru boýunça büýükdensiz hereketini öpçün eder. Bu bolsa ýol hereketiniň howpsuzlygyny güýçlendirmäge mümkinçilik töredip, geçirjilik ukybyny ýoklandyrymaga hemde şäheriň bu bölegini ulug gatnawyny gadyraşdyrmaga ýardam eder. Paýtagtymyzda hemde tutuş ýurdumyz boýunça ulug aragatnaşyk ulgamny döwre waplaşdyrmak meselelerini Mehriban arkadağımyzyň hemişe üns merkezinde durýanlygyny aýratyn bellemek gerek. Çünki ähli döwürlerde gowy hemde agtybarly ýollaryň bolmagy, okgunly durumjy ykdysady ösüşiň möhüm şerti bolmagyna galýa. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli degişi urda taslamalar amala aşyrylanyna, ýöňdebarjy gadanlanlary, innowasion, injener konstruktorçylyk we dizaýnerçilik çözgütlerini işiň ulanmak, ýokary hili guruluşyk, timarlaýyş we beýleki terişdeleri peýdalanmak zerurdur. Mehriban arkadağımız ak mermerli paýtagtymyzyň binagarlyk keşfine saýdaşlyk goşulan ulug kommunikasiýa düzüminiň disgalar toplumyny gözden geçirip, ulanmagy berilen yerasy avtomobil geçilgesi boýunça geçip barýan gelin aljagyny synlady. Paýtagtymyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan ýol ulug düzümine degişli toplumyň açylyş dawarasy ýurdumyzda ýene de bir maşgalanyň artýanyny alamatlandyrýan şoğunly gelin aljaryň toý çäret bilen utgaşdy. Häzirki zaman avtobuslarına oturan şadiyan çağılaryň şadlykly sesleri, gülküleri, bir karar döwletimizde amala aşyrlayan ähli işleriň ilkinji nowbatda halkymyzyň aýratynda ýaş nesilleriň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirýänliginiň nowbatdaky suut namasyny bildi.
Şeýlelikde paýtagtymyzyň merkezi künjekleriniň itaat çatryklarynyň birine ýerleşýän ýerasty awtomobil we piýada geçergeli Mahawat binasy ýerleşdirilen toplum gurulyp ulanmagy berilip, bu ýerde sazyşykly hereket başlandy. Ýergilerine aýtsak, degişli taslama amala aşyrylanyny, onuň bedelşini hem aýratyn ünsürli. Häzir şunuň ýaly deskalar oýlançykly meýilleşdirilmegi hem-de bedelmegi netijesinde şäher dizaýnynyň täze ugruna eýe bolup, daş gurşawy sazyşykly goşuldy. Şunlukda Saparmurat Türkmenbaş we Atamrat Niýazow şaý ýollarynyň çatyrygynaky ýerasty awtomobil we piýada geçilgäniň üstünde ýöz bolşy görünüşi bolan Mahawat binasy oturdulyp, onuň boýy we iňi 16 metre barabardyr. Bina Oğuzhanyň gillidi görünüşinde ýerine getirilip, onu oturdulan video ekranlarda dürli mahawatlar we beýleki maglumatlar görkezdiler. Binanyň 5 metrlik sütünni hasaba almak bilen onuň umum beýikligi 21 metre barabardyr. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda gurulan ýollar we köpürler, köp dolokly ýollar hemde ýerüstü we ýerasty geçergeler awtologlaryň hemde piýadalaryň howpsuz hereket etmegine mümkinçilik döredip, ýetasy ýollara düşýän agram petetmäge, ýola gidýän wagty kemeltmäge şert döretdi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda bar bolan ýollaryň durkuny täzelemek hemde täzelerini gurmak, awtolog serişleriniň sanynyň artmagy bilen şertlendirilen häzirki zaman ulanyş talaplaryna doly kybap gelýän inženerçilik diskalaryny gurmak boýunça iýdigdirli çäreler durumça geçirilýär. Täze diskanyň ulaglaryň sazyşykly hereketini üpşün etmekde aýratyn ähmiýetligini belläýäninde, paýtagtymyzda Mehriban arkadagymyň ýol başlygyny ýurdumyz üçin ähmiýetli sogap işleriň amala aşyrylýanlygyna ýene-de bir ýola göz ýetirmek bolýar. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzy durumçy ykdysadydan ösürmek barada aýdyp, geljegi nazara almak bilen onu gurmak boýunça täze deskalaryň ýerleşdiriljek ýerlerini, hem-de olaryň ozal gurulan binalar we deskalar bilen sazyşygyny, ýanyçyk ýerleriň bagy bosanlyga bölünmegini gödüňde tutýan meýilnamalary taýýarlamagy we amala aşyrmagy toplumlaryň çemeleşmegiň ähmiýetini bellädi we bu wagtda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Yollar seyran içinde dünya keşfedip gezmişti. Arkada bilen, kahraman bilen, ak yollar bilen, bir ömür var ya. Arkada bilen, kahraman bilen, yenişler bilen. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar, ol hem şanly bayram, ýagny bir taraplamyň 25 ýyl ýübileýi ýetip gelýär. Şondan hem olar bu ýyly Türkmenistan bir taraplyň mekany diýip atlanýar. Bu bayram nasip etdi. Ençeme binalar hem deskalar gurulyp hem ulanmagy berýär. Bu hem Saparmurat Türkmenbaş hem Atamrat Niýazow şaý ýollarynyň çatyrygyna täze döwrap ýerasty awtomobil we piýada geçirýän Mahawat binasy hem ýerleşdirilen toplumy açdyk. Paýtagtymyzda awtologlaryň hem hereketini kadaly ýola goýmak, raýatlyň hem ýol hereket howpsuzlygyny üpşün etmek ol mühim wezipelerin birinde. Bir toplumy Türkmenistan kenarçylar hem telekeçiler birleşmeden agzasy bolan Nusoy ýolları hususy kärhanada gurup ulanmagy berdi. Elbetde biz üçin afem buýsundurjy. Çünki bizim hem hünärmenlerimiz şular ýaly ýokary derejeli guruluşlaryny alyp barýanlykda bizi hassa beýendiler we hem buýsundurýar.
olmadı davara gatnaşyzlar. Şunu sizin bilen ýende bir hem davaraly çäre gatnaşýar. Akıllar şahim mahkum bilen Pragynyň mert çykar mehmana güler ýüzü bilen diýen parafatly tetlerleri bar. Näşe orada halkymyza mahsus bolan mehman soýurlyň, dostuň, hoşnýetliň hem de parasyň mekany okunda giňden tanalýan bir karar döwletimize gelen mehmanlary garşylanjak ýende bir döwre wagt hem mehmanlaryny açyp bulanmaga berýär. Bir mehmanhanany diwan diýip hem altlandyrdyk. Ony ýolun esasy hem hyzmatdaşan bir orun dünýä belli Rönesans kampaniýasy gordy. Bir mehmanlardan ýokary derejede mehmanlary kabul etmek, olaryň rahat hem dinjanmagy, dürli hem çäreleri geçirmek üçin ählem şertler döredildi. Hem döwre wap mehmanhanada ýaşaýan otoglar, maslahat otoglar, restoranlar hem dukanlar hem howallar we sport meýdançalary bar. Dünýäniň hem dostluk ýollary bugün beýik ýüpek ýoluň hem ýüregine garaşdy hem Türkmenistana uzaýar. Bir tarap watanmyň, ählimyň, parahatçylygyň, awadançylygyň üzüň bähwidini sevip hem de halkara hem gatnaşyklaryny iýiligini ösdürýär. Hormatly adamlar, edi watandaşlar, ne halkymyzda ýagny gelen döwlet diýen hem ajaýyp pehmar. Şeýle parahatly sözler Türkmeniň döwletçilik hem ýörelgesine miýem edäp ýetýärler hem öwürlenler. Sonra da bir täze mehmanhananyň hem dünýäniň durly ýurtlarynyň Güzel paýtagtymyza gelen mehmanlara ýokary derejede hyzmat etjekden hem berk ananýar. Mundan beýlekde şular ýaly amaty meşertde öğretmek üçin ählem tagallalary eder. Ýagny geljekde açyk gapylar teatrymyza üstünlikle dowam eder. Hormatly adamlar, edi watandaşlar, bakyň bir tarapdan 20 ýaşlyk şanly toýunyň toýlanýan ýerine açylýan täze bir toplumlar toýmadan münasip sowgatdylar. Merzen hem paýtagtymyň göýüň hasy artyrjak ýende ajaýyp binalarlar. Ne ortadan peýdalanyp hormatly adamlar, sizi täze döwre ýaratdy avtomobil we piýada geçirili bu ajaýyp toplumyň hem diwan mehmanhanyň hem açylmagy bilen ýendireken tüýsürekden gutlaýar. Esasy bir jan bagly awadan hem bagtyar durmuşy arzu edýär. Hormatly adamlar, edi watandaşlar, bir täze açylan toplumlar hem dehqanlar Türkmen halkyna gutly bolsun. Soňra hormatly prezidentime de mehmanhananyň içine girip, onuň gurulşy bilen tanışdy. Mehmanhananyň täze binasynda dürli görnüşli otoglaryň 130 bersi bar. Şeýlekem 110 orunluk restoran we 128 orunluk toý dawarlar daly guruldy. Hormatly prezidentime de mehmanhananyň otoglaryny synlap, olaryň bedelşine we üpçünçiligine aýratyn üns berdi. Döwlet daşlarynyň belleşýäli häzirki döwürde paýtagtymyz Aşgabat dünýäniň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriniň biri. Tebit hemde halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkezi hökümine öz ornuny pukturandyrýar. Munyň özi daşary ýurtly mehmanlary we syýahatçylary münasip garşylamak, iri çäherleri geçirmek üçin ähli şertler döretmek maksady bilen ýurdumyzyň mehmanhana işçilik ulgamyny iň gowy tejribäni hemde täze işläp düzmeler çekmegiň zerurdygyny şertlendirýär. Hormatly prezidentime de şeýle diskalaryň keşfine, milli guruluşyň diýiplerini hemde binagarlyk babatda ýöňdewazy gazananlary utgaşdyrmagyň mümkindigini belledi. Milli öwüşgün olaryň içerki we daşky bedeginiň tapawutly aýratynlygyna öwrülmeliler. Bu bolsa mehmanlara Türkmen halkynyň baý medeniýeti barada köp zatlary bilmäge ajaýyp mümkinçilik eder. Döwlet daşlarymyza mehmanhananyň otoglarynyň bedelşine, milli nagşylaryň we öwüşgünleriň işin ulanmagyna üns berdi.
içerki bedek işlerini her bir zady renklerden başlap usullary çenni gurulşuk we timarlaýyş derişleri taýlanyp alnanna, olaryň ulan şäheriyetnamalary hemde Türkmenistanyň tebii howa şertlerini gödüňde tutmaly. Elbette yurdumda gelecek mihmanlaryň hemmesine ýokary derejeli halkara ölçeklerini kıvap gelen hyzmatlar ködürlenmelidir. Binanyň otoglarynyň we zarlarynyň bedek aýratynlygyna milli ýörelgelere möhüm ähmiýet berilmelidir. Şonuň bilen baglykda gadymy döwürlerden bäri şa köşkleriniň kaşan binalaryň ýytaty bedek hökümine ulanlan türkmen halylaryna aýratyn orun degişi bolmalydyr. Şol ruwatyň özünde ýurdumyzyň suratkeşleriniň üýe bolşy eterleri, milli senetkerçilik öýrenlerimiz dürli derejedäki binalara üýe bolşy bedek bermäge ukypdyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi we binalaryň bedegine milli aýratynlyklara uly ähmiýet bermegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz mihmanhana bilen tanışygyny dowam edip, onuň toý dawarlar zalyny we restorany synlady. Bir ýere gelýänleriň amatlylygy hemde dawaryl çäreler geçirmek üçin döredilen şertleri üns çekip, döwlet başlarymyz mihmanlara ýokary medeniýetli we bir kemdet hyzmatlaryň üpçün edilmeginiň möhümdigini bellädi. Restoranlar barada aýdylarna, häzir olar diňe bir jemgyýetçilik ýymit kärhanasy bolmak bilen çäklenmän, eýdemde adamlaryň din jalmagy we söhbetdeş bolmagy, durmuşlaryny şanly wakalar bellemek, şeýle hem işur duşuklar geçirmek üçin niýetlenilen ýer bolmalydyr. Paýtagtymyzyň merkezi künjegine bina edilen diwan mehmanhanasynyň çägine din jalyanlar üçin ýokary amatyklary özüne jemleýän bir näçe diskalaryň bardygyny bellemeli. Bir de fitness sali, dürli howuzlar, gözellik salony we beýlekler mehmanlaryň ygtyýarynadyr. Bu diskalaryň häzirki zamanyň özün talaplaryna laýyk enjamlaşdyrylmagy olaryň ähmiýetini artdyrýar. Mehmanhanada maslahat otaklary, şonuň ýanynda internet otaklary bar. Şeýle hem mehmanhananyň howuzlaryna ýapyk awtodrolga, şeýle de açyk awtodrolga, tennis korty, köpürli sport meýdançasy we futbol meýdançasy bar. Şeýle hem açyk asmanyň astynda ýerleşdirilen ýüzüş howzy mehmanlaryň ygtyýaryna. Bir ýerde sowgatlyk önümleriň sewdasyny guraýan dükanlaryň bardygyny bellemeli. Görünşýäli bir ýerde mehmanlaryň oňaýly ýaşamagy we medeniýetli din jalmak üçin ähli şertler gödüňde tuturupdyr. Türkmen halky asyrlar boyu öz dostlugy we mehmansöýerligi bilen tanalyp, bu däpler nesilden nesle geçirilýär. Hemde täze taryhy döwürde munasyp dowam edýär. Bir tarap Türkmenistan paragaçlyk söýüjülük we hoşniýetli goňşuluk syýasatyna üýtgüsiz yrarly bolmak bilen dünýäniň beýleki döwletleri hemde halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary üstünlükli ösürýär. Geljek uly bolan syýasaçlyk ugrý hökümine de ýurdumyzyň meşgullygy artýar. Mehriban arkadagymyzyň belleşi ýaly şu nukdaý nazardan hyzmatlaryň ýokary derejesi türkmen mehmansöýerliginiň milli däplerini doly beýan etmeliler. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň ýolbaşçy Erman Alajagy kabul etdi. Ýeşewre paýtagtymyzdaky diwan mehmanhanasynyň açyş tawrasyna gatnaşýanlygy hemde wagt tap kabul edenligi üçin döwlet başlarymyza çuňur hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçy diýen kompaniýasynyň bildirilýän anam üçin tüýsürekden buýsanýanyny hemde uzak möhletliň esasda ýurdumyz bilen ýola goýulan netijeli hyzmatdaşyň dowam etmegine uly gyzyklarmy bildirýäni aýtdy. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly açyk gaplar syýasatyny durmuşa geçirýän hemde ilmi teýen kösüşiň gazananlaryna we innovasiýon tehnologiýalary daýanýan bir tarap Türkmenistan daşa ýurtly işgullar toparlary şol sanyna türk hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdyr. Duşuň barşyna hormatly prezidentimiz we Renaissance Holding kompaniýasynyň ýolbaşçy bar bolan mümkinçilikleri hemde ýurdumyzda amala aşyrylýan pudoklary sürmek maksatnamalaryny nazara almak bilen hyzmatdaşyň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem işewer hormatly prezidentimiz öz kompaniýasynyň ýurdumyza alyp barýan işleri we uzal berilen taşlyklaryň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz gurulýan diskalarda işleriň ýokary hili bolmagynyň hemde olaryň öz wagtyny tamamlanmagynyň möhümdigine üns çekdi. İşewer Renaissance Holding üçin Türkmenistanyň bilelikdäki taslamalaryň amala aşyrylmagyna gatnaşmagyň uly hormatdygyny ýene-de bir gedek bellep, bir ýerde ýödary bähwetli hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikleriň döredilýänini aýtdy. Hemde ýolbaşçy diýen kompaniýasynyň öz üstüne alan borçnamalaryna geljekde de üýtgüsiz eýerjekdigini anandyrdy. Kompaniýanyň ýolbaşçy hormatly prezidentimizi ýetip gelýän şanly sene Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň 25 ýylygy bilen tüýsürekden gutlap, ähli türkmen halkyna abadançyk we rywajlyk arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz hormatly mehmanlar üçin ýetlenen kitapda ýadgarlyk ýazgy alyrdy. Hemde mehmanhana toplamynyň çäkleri bilen tanışlygyny dowam etdi. Soňky ýyllarda
Günnün milli liderimizin tagallat netijesinde paytahtymyzyň ähli ýerlerine bolşýaly şäheriň merkezi künjeginde degişli awadançylyk, arasaçylyk işleri iýdigderli alınıp barlýar. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň baş şäheriniň ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilýär. Şäheriň çäklerini ekilýän baglaryň, dürli gülleriň sany artýar. Filgäk toplumlarynyň çägi giňeldirýär. Bu bolsa ak mermerli Aşgabatyň üýez bolşy keşfini üpçün edýär. Şeýlekem paýtagtymyň çäklerini gurulýan dürli maksatly diskalaryň milli binagarlyk keşfiniň emeli gelmegine aýratyn ünsürlýär. Şeýillikde şäher gurulşyk maksatnamasyny üstünlükli ýerine getirmegiň çäklerini emeli gelýän binalar, ýol ulak düzümine degişli diskalar, tilgäk zolaklary bir bütügi sazlaşygy emeli getirip şäheriň ýaşaýyş we din jarşy üçin amatlyk derejesiniň ýokalanmagyny şertlendirýär. Hormat prezidentime de mihmanhana bilen tanışmagyny dowam edip, onuň içki bedelşine ýene de ünsçekdi. Döwlet daşlarymyzyň belleşýäli bir ýerde oýlanşykly we esasly, şol sanyna suratlaryň seçilip alınmagyna we ýerleşdirilmegine düýpli çemeleşmek gerek. Olary diňe bire mihmanhanaň içini bedemek bilen çäklenmän, eýdem mihmanlarymyza türkmen tebigatynyň gözelligini synlap, lizzet almaga, ýurdumyzyň taryhy medeni ýadygarlyklary, baý milli miras hakyna aýdyň düşünje almaga mümkinçilik töretmelidir. Hormat prezidentime de bir ýerde Kaşan mihmanhanaň gurulşygyny amala aşyran Türkiýanyň Rönesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Alajaga ýerine getiren işler üçin minnetdarlyk bildirdi. We oňa özüniň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly almy işiniň 12-nji jildini sowgat hökümine gowşurdy. Işe göre sowgat üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirip, ata watanyna durmuşa geçirilýän özgertmelere gatnaşmagy öz üçin belent mertebe gadaplaýanyny aýtmak bilen ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny ananyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz dawara gatnaşçylar bilen mehirli hoşlaşyp, bir ýerden Ozgan köşkler toplumuna tarap ugrady. Paýtagtymyzyň binagarlyk keşfiniň hasy gözelleşmegini üpçün eden täze, döwrewap diskalaryň açyş dawarlary, ýatda galyjy portatlary besenli. Ýurdumyzyň bitaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllyk bayramçylygyna taýýarlyk görülýän günlerde şanly senem nasibetli açylyp ulanmagy berilen diskalar bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir günüň şanly wakalary besenýändigini aýan etdi. Rönesans Holding kompaniýasynyň ýol başçysy Erman Alajak ata watanymyzyň baky bitaraplarynyň 25 ýyllyk bayramynyň öňü sirasyna şanly senem nasibetli bugün hormatly prezidentiň gatnaşmagyna ak mermerli Aşgabatda dawarly wakalar bolup geçdi. Şol dawarlaryň çäklerini diwan mihmanhanasynyň hem açyş dawarasy boldy. Onuň barşyna hormatly prezidentiň wagt tap kabul edenligi üçin ýene däwregedek hoşarlygyny bildirýän. Hormatly prezident biziň eden işlerimizde özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Çünki bu Kaşan mihmanhana türkmen paýtagtynyň gözelligine üýez bolşly gözellik goşar. Hormatly prezident bilen bolan duşuň barşyny biz bar bolan mümkinçilikleri hemde Türkmenistana amala aşyrylýan pudoklary ösürmek maksatnamalaryny nazara almak bilen hyzmatdaşyň geljegini ara alyp maslahatlaşdyk. Şeýlekem men hormatly prezidente kompaniýamyzyň ata watanymyzda alyp barýan işleri hemde uzal berilen taşlyklaryň ýerine getirişi barada hatabat berdim. Hormatly prezident gurulýan diskalarda işleriň ýokary hili bolmagynyň hemde olaryň öz wagtyna tamamlanmagynyň möhümdigine elmydama insçekýär. Sözümiň ahyryna hormatly prezidenti ýetip gelýän şanly sene Türkmenistanyň bitaraplygynyň 25 ýyllygy bilen tüý sürekden gutlap, ähli türkmen halkyna awadançylyk we rawaşlyk arzu edýän. Sag bolun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri gahrman arkadamyzyň saýasynda watanymyzyň bedew watly ösüşleri besenýän döwürdir. Hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen eglan edilen Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylymyzyň taryhy wakalary hemişelik beýtaraplygymyzyň golaýlap gelýän 25 ýyllyk şanly toýunyň şowkuny ulaşýar. Her biri asyrlara ýan saljak bu döwletli wakalary şaýat bolmak bolsa, Türkmenistanlaryň kalbyna nur bolup dolýar. Paýtatymyň ýüregine täzeligiň, täzeçiligiň, bagtyň, söýgüýüniň, awadançylygyň, owodulunyň alamaty bolup görk saçýan ak şäherimiziň türkmen maşru Atamrat Niýazow şaý ýollarynyň çatyrlynaky, ýerasty awtomobil we piýada geçilgeli hemde mahawat binaly toplumyň gurulup ulanmagy berilmegen toý şowkuny asmana götürdi. Milli ýol ýörülgämiziň iň ajaýyp alkyşlaryndan urnalan toý bolsun ýylip edilýän dilekleriň hasyl bolmagynyň alamaty bolup, özüni häzirki zaman ýol gurulşygynyň iň soňky gazananlary bilen gurulan köp şahaly ýollaryň bir näjetini birikdirýän bu binanyň ak ýollarynyň
Ulo kerwellerinin geçip başlamagy rowaşly menzillerin aýdyň alamaty boldy. Esasy bedegine milli ruhiýetimizin aýrylmaz bölügini urlan. Oğuz Xanyň 8 burçly tuğrasynyň görnüşlerini jemleýän bu bina maşgala bagtynyň, söýgüýüniň, päkliň alamaty bolup, ak mermerli paýtatymyza görk berýän bagyt köşküniň keşfine gurlanýar. Innowasion tehnologiýalaryň, aşyk bedegleriniň, dört taraply televizion ulgamy bilen faýdalaşma bolsa, bu binanyň aýratynygydyr. Gece günüýdiň dowamyna durly şekiller bilen gözüňi egleýän bu binanyň gejek görnüşlerini sylamak bolsa, aýratyn lezzet berýär. Durly görnüşli we durly renkli şyrallaryň öwşüni, hemişe toýly wagtynda kimin görnýän ak mermerli Aşgabatyň görküni görk goşýar. Şugun Sewda Senat Idarasynyň Türkmenistanyň neft we gaz 2020 adly 25-nji halkara maslahaty ödüşini başlady. Hormatly Prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça Türkmen gaz we Türkmen neft döwlet konsertlary onuň guramaçylary bolup çykyş edýärler. Maslahada video argatnaşyk arkaly hökümet tüzümleriniň, degişli ministrlikleriniň hemde podok edarlarynyň, dünýäniň iri neft gaz hyzmat ediş we konsulting kompaniýalarynyň, awraly halkara guramalarynın hemde maliýe düzümleriniň, diplomatik we ilmi toporlaryň, habar beriş serişçileriniň wekilleri gatnaşýarlar. Günün ikinci yarmyny Türkmenistanyň neft we gazy 2020 adly forumyň dabarary açylyşy boldy. Ýygnananlar hormatly prezidentimiň maslahata gatnaşçylary beren gutlugyny uly ünslen diňlediler. Uglubadar otelişteleriniň uly goralaryna eýe bolan Türkmenistanyň energetika strategiýasy ýordamynyň ýanyçy energetika toplumyny hem taraplaryň ösdürmäge hemde dünýäň energetika ulgamyna saýlaşykly goşulmagy gönükdirlenir. Köp orly gazy geçirji ulgamyň töredilmegini, Türkmen energiýa terişdelerini dünýä bazarlaryna uğratmagyň uğurlarynyň diversifikasiýa ýolu bilen ösdürilmegini, borda geçirilýän möhüm işler hökmüne görkezmek bolar diýilip gutlugda aýdylýar. Umumy mejlis Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyna başlandy. Ýordamyň beýtaraplyk derejesi bu diplomatiýanyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam edýär. Çykyş edenden nagtaýşy ýaly parahatçylyk we durnukly ötüşiň beýhidine hyzmatdaşlyk arkada prezidentimiň alyp barýan daşary siýasatynyň büniýatlaryny ýörelgesi. Ol siýasat döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostlukly, hoşniýetli goňşçylyk gatnaşyklaryny berkitmäge, birlikdäki ykdysady maýy goýum tatlamalaryny durmuşa geçirmek üçin amatly şertler döretmäge gönükdirlendir. Watanymyzyň beýtaraplygynyň şany 25 ýylynyň bellenilýän şu ýylynda geçirilýän energetika ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny puwtalandyrmagy, ösdürmäge gönükdirilen bu iri ýürütleşdirilen forum ilkinji gezek diňe bir däp bolan çäklarda geçirilmän Eýdem Aşgabatdan dünýäň onlarça ýurtlaryny ondaýyn ýagdaýyna gaýradylýar. Maslahatda dinlenilen çıkışlarda iqtisadiyetin iyir puda bolan neft gaz senagatyna ýordamyda innowasion esasy senagatlaşdyrmak, eksport kuwwatyny giňetmek boýunça 20 möçeli maksatnamalary durmuşa geçirmekde uly ornyň değişligi bellenildi. Soňky ýyllarda Türkmenistan sebitiň iri energetika döwletine öwrülmek babatyna uly ýol geçdi. Neft gaz toplumyna durmuşa geçirilen we amala aşyrylýan iri tatlamalar, şol sany Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjetiň tatlamasynyň gurulşygy munyň aýdyň misallar. Ol iri dünýä döwletleri we awraýly halkara maliýe uramalar tarapyndan gollanylýar. Arkada prezidentimiň en çemegedek nagtaýşy ýaly täze iri energetika geçirjeti diňe bir Günorta Aziýanyň iri ýurtlaryna Türkmen gazy bilen öpçün etmäge däl, eýtem ykdysady hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagyň, sebitde parahatçylygyň we durnuklygyň berkidilmegine möhüm guraly bolmagy gönükdirilenir. Häzir täze energetika magistralynyň 214 kilometrlik Türkmen bölegine işler jemleji tapgyrda alynyp barylýar. Onuň kuwwatlygy ýylda 33 milliard kubmetr gaz geçirmäge barabar bolup, umumy uzunlygy 1840 kilometre deňdir. Maslahatda çykyş edenler Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan tatlamasynyň ilerledilmegine gazanlan uly öňe götüşlikleri bellediler. Ýordamyň dünýäniň iri energetika döwletleriniň biri hökmündäki derejesi, tebii gazyň gorlaryna berilen baha bilen tasdiklandy. Ortaly galkynyş ýatagynyň we beýleki bir näçe iri kändiň açylmagy bilen Türkmenistan mawy ýanygyjyň tasdiklanan gorlary boýunça dünýäde 4-nji orny anamly ýelep, Aziýanyň gaz bazarynyň iri agdasyna öwrüldi. Bu gaziýetanyň senagatydan özleşdirilmegine gerşilmegi, gaz pudugyny amala aşyrylýan en 20 çörli tatlamalaryň birine öwrüldi. Häzirki wagtda bu ýerde önümçilik kuwwaty ýylda 30 milliard kubmetr haritlik gaza barabar bolan zawodlaryň üçeti işe girdirildi. Galkynç ýatagyny abadanlaşdyrmak boýunça işler dowam edýär. Hytaý Halk Respublikasy bugun Türkmen tebii gazynyň en iri aljysy bolup durýar. 2009-njy ýylyň dekabryna ulanmaga berilen Türkmenistan, Özbegistan, Kazakystan, Hytaý gazy geçirjetiniň 3 uru boýunça ýylda 40 milliard kubmetr goly gazy berilýär.
Şunun bilen birlikde magistralın çiğ mal bünyady berkidilýär. Bu häzirki wagtda gaz geçirjiginiň gurulşy anyk netijeleri gönükdirilen, uzak möhletliğin netijeli hyzmatdaşlygyň mysal bolup durýar. Geljekde Türkmen TV gazynyň Hatay Halk Respublikasyna iýerilýän mukdary ýylda 65 milliard kub metre çeýle artdyrylar. Mundan başga-da Orta Aziýa merkez turba geçirjisi boýunça Russiýa Federasiýasyna gaz iýermek amal aşyrylýar. Ekologiýa taýdan arasa ýangyjy günorta ury boýunça eksport etmek üçin teňki mümkinçilikleri we terişde bünyady bar. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistan Hämişelik utgaşdyrjytynyň energetika haýatynyň baş sekretärining we beýleki foruma gatnaşyjylaryň çykyşlaryna global ykdysadyýetyň orunynyň berkidilmeginiň dünýä energetikasynyň durnuklygyna gönnün bagly aýratyn bellenildi. Qymmat bolmadyk, ygtybarly, häzirki zaman energetika çeşmeleriniň eli ýeterligi, ähli ýurtlaryň okunly ösmegine aýgytlaýjy ähmiýete ýedir. Halkara jemgyýetçiliginiň şol sana Birleşen Milletler Guramaty tarapyndan kabul edilen 2030-njy ýyla çeýle dögür üçin ötüş wabatda gün tertibine laýyklykda edilýän tagallalar 3-nji müň ýyllaryň bu maksatlaryna ýetmäge gönükdirilenir. Arkada Prezidentimiz Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň maslahatlaryna hemde beýleki halkara forumlarda bu meseleler boýunça Türkmenistanyň eýleýän ýörelgesini ençemegedek beýan etdi. Mehriban arkadamyzyň oňyn başlangyçlary dünýä jemgyýetçiliginiň dogry gollawyna eýe bolup, Birleşen Milletler Guramaty tarapyndan 2008-nji we 2013-nji ýyllarda kabul edilen energiýa terişdeleriniň ygtybarly we durnukly üssaşyr geçirilmegi hemde durnukly ösüşi we halkara hyzmatdaşlygyny öpçün etmekde olaň hyzmat hakyna kararnamalary bilen berkidildi. Bu başlangyçlaryň esasyna energetika haýatynyň şertnamasyny döwri waplaşdyrmak boýunça ýordamyň teklibi taýýarlandy. Ma'lum bolýarly häzirki wagtda energetika haýatynyň şertnamasy energetika terişdelerini tögdät hemde döwletlara gaz geçirjiler, newit geçirjiler, elektrik geçirji ulgamlar arkaly olaň üssaşyr iýerilmegi bilen bagly çylşyrymly syýasy, ykdysady we hukuk meseleleriniň çözülmegine gönükdirilen ýekete köp taraply alalaşyk bolup durýar. Oňa 50-den gurak döwlet şol sana Türkmenistan, Beýik Britaniýa, Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary, Azerbaýjan, Kazakystan, Türkiýe, Özbegistan, Ýaponiýa we beýlekler gol çekdi. Şonuň bilen birlikde dünýäde 90-njy ýyllarda işlenilip taýýarlanan şertnamany döwri waplaşdyrmagyň zerurlygyny gün tertibine çykaran uly özgörüşmeler bolup geçdi. Noýabr aýynda Belgiýanyň Brüssel şäherine energetika haýatynyň sekretariaty bilen video maslahat görnüşine geçirilýän şonuň bilen bagly gepleşikliň 3-nji tapgyry bolar. Şol gepleşikliň çäklerini giňerimli meseleler, şol sana halkara maýa tertibine döretmekde energetika haýatyna değişli şertnamanyň iýeleýän orny, täze üstaşyr serhadysy energetika düzümine maýa goýmagyň aýratynlyklary, ýurtlaryň hemde energetika taýyarlamalaryna gatnaşýan döwletleriň arasyndaky özara hyzmatdaşlykly gatnaşyklary düzgünleşdirmegiň hukuk we täzeçilik ugurlary aralyp maslahatlaşylýar. Daş gurşaw goramagy möhüm ordur. Täze şertnama energetika haýatyna gatnaşylan ýaklasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň 2020-nji ýyldan başlap atmosferadaky kömür turşugazy azaltmak boýunça çäreleri düzgünleşdirgen Howan üýtgemegi baradaky çarşuwary konwensiýanyň çäklerini Paris ulalaşygy boýunça borçnamalary öz üstüne alanlyklaryny göz öňünde tutmalylar. Forumyň işi mejlisler arkaly dowam etdi. Mejlisleriň çäklerini energetika bazarlarynyň häzirki ýagdaýy hemde ötüşiniň ähli ugurlary COVID-19 pandemiýasynyň soň energetika dünýäsinde tebii gazyň eýleýän orny seljerildi. Halkara forumynyň çäklerini Türkmenistanyň Senagat we Gurulşy Gönümçiligi Ministrliginiň paýly gatnaşmagyna döredilen Aýdyň Ýeçiler Hojalyk Jemgyýeti bilen Gazagystanyň wekiliýetiniň arasyna duş geçirildi. Ma'lum bolýarly Hojalyk Jemgyýeti ýemdirli görnüşli LED lampalar, okuwçylar üçin öwrediji kompýuterler we netbooklar ölçegleri 32-42-55 düýmli täze smart telewizorlar öňümçiligini, ýakyna bolsa 65 düýmli telewizorlar öňümçiligini ýola goýdy. Kazakystan hemde Özbegistan bu Hojalyk Jemgyýetiniň önümlerini satyn almagy aýratyn gyzyklanma bildirýär. Halkara forum öz işini dowam edýär. Şuun Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Hindistan Merkezi Aziýa dialogunyň 2-nji mejlisine göni video aragatnaşyk arkaly gatnaşdy. Nowatdaky duşuň marşyna taraplar özara hereketleriň haf derwäs meselelerini aralyp maslahatlaşdylar we özara gyzyklanma döredýän sebit hemde halkara meseleler dogrusyna pikir alşdylar. Hindistanyň Daşary işler ministriniň ýol başlygyna geçirilen mejlise şeýle Kazakystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň hemde Özbegistanyň Daşary işler ministrleri gatnaşdylar. Awganistan Sam Respublikasynyň Daşary işler ministriniň wezipesini wagtlan ýerine ýetirji, duşuga ýürüte mihman hökmüne gatnaşdy.
Meclisin başında tarapların siyasi diplomatik uğraşynyň ýaly sowda ykdysady we meden insanperwer ulgamlary boýunça gatnaşyklaryň hassa ösdürilmegine ygyrarlydyklar bellenip geçildi. Ministerler geçen ýyl Özbegistana, Hindistan, Merkezi Aziýa dialogynyň şäklerine geçirilen birinji mejlisiň ähmetini ňytadylar. Oň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hem-de Hindistanyň arasyna hyzmatdaşlygyň pogtalandyrylmagyna itergi berenligini belläp geçdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara düzümleriniň şäklerine hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine aýratyn üns berli. Seyitlerin hopsuzluğun saklanmagy esas uğurlaryň biri bolan Hindistan Merkezi Aziýa dialogynyň şäklerine hyzmatdaşlygyň wajipligi bellenildi. Şonuň ýaly Türkmenistanyň Owganistan Islam Respublikasyna palakaçylykly ýagdaýyň ilerledilmegi şolsana goňşy döwletiň durmuş ykdysadydan dikeldilmegine ýardam berilmegi babatyna berk nukdaýy nazary beýan edildi. Duş gatnaşylar Hindistan Merkezi Aziýa dialogyna Owganistanyň gatnaşmagynyň aýratyn ähmetini beýlediler. Olar Owganistanyň ösdürmegi we ykdysady taýdan dikeldilmegi babatyna hyzmatdaşlygyň pogtalandyrylmagyna gyzyklanma bildirdiler. Taraplar energetik, gaz, himiýa senagaty, ulug ara gatnaşyk, ýokary tehnologiýalar, owa hojalygy ýaly ulgamlardaky özara kereketleri ara maslahatlaşdylar. Sowda ykdysady hyzmatdaşlygynyň hassa giňeldilmegine şolsana Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Hindistanyň işgörler toparlarynyň arasynda gün gatnaşyklarynyň ilerledilmegine gyzyklanma bildirildi. Duş gatnaşylar Hindistan Merkezi Aziýa dialogynyň ikinji mejlisiniň guramaçylygy babatyna minnetdarlygyny beýan etdiler. Taraplar Owganistanyň gatnaşmagy bilen Hindistan Merkezi Aziýa dialogynyň çäklerindäki duşlary her ýyl guramak babatyna alalaşdylar. Şelegem ýurdumyň mejlisine Bahrain paşalarynyň Milli Assambleýasynyň wekilleriniň geňeşiniň başçylygy bilen duş geçirildi. Onda Türkmen Bahrain parlamentary gatnaşyklaryny hassa ösdürmek baradaky meseleler esasy aral maslahatlaşylan ugur boldy. Duşuň dowamyny iki taraplaryň dostlukly gatnaşyklaryň işleňleşdirilýäni kanagatlanma bilen bellenildi. Munyň şeýredine şu ýylyň 25-nji iýulynda hormat prezidentimiz bilen Bahrainin paşasynyň arasyna geçirilen telefon gepleşiklerim şaýatlygy diýär. Şonda häzirki taryhy ýamda täze mazmuna eýe bolan döwletara gatnaşyklaryna ýokary baha berildi. Iki döwletiň liderleri Türkmenistanyň hem-de Bahrain paşalygynyň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge özara ygyrarlydyklaryny tasdiklap, ozal gazanylan alalaşyklar hem-de sowda ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda özara gatnaşyklary giňeltmegi geljegi babatda oň möhüm ugurlaryny anyklaşdyrdylar. Şunun bilen baglykda mejlise Bahrain paşalygynyň Milli Assambleýasynyň wekilleriniň geňeşiniň başçylygy bilen geçirilen online gepleşikde iki ýurdun kanun çykarjy edaralarynyň arasynda ýolug bilen hyzmatdaşlygyň wajypdygan bellenildi. Şol hyzmatdaşlygyň şäklerine şertnama hukuk bünýadyny pogtalandyrmak, inançmak we özara hormat goýmak ýüreliglerini döwletara gatnaşyklaryny hassa çuňlaşdyrmak boýunça bilelikdäki şäherler görülýär. Sehotaşlar parlamentary gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmeginiň syýasy, ykdysady hem meden hyzmatdaşlygyň ýygyda ösdürmegine iki ýurdun halklarynyň arasynaky däp bolan dostlugyň pogtalandyrylmagyna gönnen-güni hyzmat etjekdigini bellediler. Hormat prezidentimiň döredip beren ähli taraplaryň şertlerinden ýerlikli peýdalanýan ýurdumyň lewap pulatynyň zähmetçiler gallaçy daýhanlary Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynym ajaýyp zähmet üstünliklerini beslýärler. Kahraman arkadamyň daýhanlarymyza alyp berýän ýokary önürjülükli, kuwatly çeýnikalaryň güýjünden dolu peýdalanmaklygy, işleriň guramaçylykly ýoly goýulmagyny, mewsimiň bütün dowamyndaky tutan ýerli zähmeti üpçüneden lewaply gallaçy daýhanlar güýlük buğday ekişini üstünlikli tamamladylar. Häzir kuwatda bolsa welaýatyň zähmetçiler daýhanlary bereketli topragy bedeg berip gün saýyn boýalýan ag ekinlere iýdegi işlerini guramaçylykla alyp barýarlar. Berqarar diyarımızın ähli ýerine bolşy ýaly ýurdumyň lewap welaýatynyň gallaçy baby daýhanlarym Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna rızkyly bereketiň gözbaşy bolan ene topragy ihlasy hyzmat edip ýerden bol hasyl almakda nusgalyk işleri tirýärler. Welaýatyň zähmetçiler baby daýhanlarynyň şu ýylyň döwlete galla tapşyrmak bardaky şertnama bilen borçnamasyny awry bilen ýerine ýetirmekleri welaýatda owa hujulyk işleriniň gowunaja ýoly goýulynyny aýdyň şaýatlyk edýär. Hormat prezidentimiň baby daýhanlaryna satyn alyp beren kuwatly owa hujulyk tehnikalarynyň we gurallarynyň güýjünden ýerlikli peýdalanmagy, işleriň ilmiň we tehnikanyň iň soňky gazananlary esasyna alyp barylmagy, gallaçy kärnişleriň tutan ýerli zähmeti bilen utgoşup, ýerden ýokary hasyl almaklygy giň şertler döredýär. Munyň şeýledigine lewaply baby daýhanlarynyň 2021-nji ýylyň hasyl üçin güýlük buğdaýyň ekişini üstünlikli tamamlamaklary aýdyň misallar.
Häzirki wagtda bolsa welaýatyň ekli etraplaryny gün saýyn boýalýan, görsüň göwlüň alkynyryp, gallaçylarymyza bolan şuňur hurmaty kalbyňa doldurýan ýaşyl maýsal meýdanlarda arkada prezidentimiň alyp beren kuwatly çeýniklerini güýçi bilen ag ekinleri ýygyk etmek işleri giň gerimde alınıp barlýar. Häzirki howanyň amatly şertlerini ýaşyl öwsüp duran ýaş maýsalary mineral dökümler bilen guruplandyrmak işleri barha gyzgylyňly hätete bolýar. Welaýatyň baby daýhanlarynyň tutan ýerli zähmeti, ýerden bol hasyl almakly üçin buğdoýyň welaýatyň toprak howan şertlerine laýyk gelýän, ýokary hasyl berýän tohumyny saýlap almaklary, buğdoý ekişiniň agrotehnik talaplara laýyklykda gurumaçylykly geçirilmegi, häzirki wagtda bolsa ýygyk işleriniň ýokary derejede ýoly goýulmagy belent maksatlara giň ýol açýar. Ýaşyl maýsalary agrotehnik kadralar laýyklykda ýygyk işlerini geçirmekde, hormatly prezidentimiň alyp beren kuwatly çeýniklerini güýjünden ýerlikli peýdalanmagy, bu ugurda welaýat owukyjylyk birleşiginiň hemde onuň etraplarydaky tehnik hyzmat ediş kärhanlarynyň gurumaçylykly işlerini, owukyjylyk boýunça degişli hünärmenleriň kärenişi baby daýhanlaryň däkmetini belläp geçmek möhümdir. Engan boýalýan ýaşyl maýsalary mineral we beýleki dökümler bilen imitlendirmek işleriniň ýakly daýhan birleşiklerini kadaly ýoly goýulanlygyny belläp geçmek buýsançydyr. Mineral dökümleriň öz ýurdumyzda önürlügi, olar bilen baby daýhanlaryň doly üpsünedilmegi işleri bökdürsiz we talabalaýyk alyp gitmeklige mümkinçilik berýär. Welaýatda buğdoýly meýdanlarda haşalotlara garşy görüşmek şäherler hem giň gerimde alınıp barlýar. Munuň üçin welaýat owukyjylyk birleşiginiň onuň ýerlerdäki tehnik hyzmat ediş kärhanlarynyň kuwatly çeýniklerini güýji bilen haşalotlara garşy ulanýan gerbisidlerden peýdalanmagy özüniň aýratyn netijesini berýär. Bu işlerin maýsalary mineral we ýerli dökümler bilen garlan şerwe suwuny tutmaklyk işlerini utgoşdurmagym aýratyn bellerlikdir. Ýaşyl maýsalary edilýän ihlasly ýygyklar olaryň talabalaýyk boýalmaklaryny üçin edýär. Zähmet çekmekligi, ýerden bol hasyl almaklyga döredip beren giň şertler üçin lewaply baby daýhanlar gahrman arkadamyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şuň paýtagtymyzda velotrek sport boýunça ýurdumyň çempionatyna badalgy berildi. Ýarş ustalaryň kemali gelýändigini aşkar etdi. Munyň özi sportyň bu görnüşiniň mährwan arkadamyzyň ýolbaşçylygyny giň yerimde ösürilýändiginiň, onuň muştoklarynyň ýetgiderli artýandygynyň aýdym suwutnamadyr. Birinjilik ornunaky ýarşyň ilkinji güni ýokary ruh bilen ötsendi. Ýarşyň açylyş dawarasy ýokary ruhlantyga wetsendi. Dawarada sporty köpçülükle meden terbiýany ösürmäge äger tulun serýän üçin mährman akadamyda alkyş we hoşallyk sözler aýdyldy. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, türkmen sportuny, Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyny mährman akadamyda wasp edýän aýdymdyrlar dawra öz başly ruşaýdy. Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň degişli federasiýa bilen birlikde uramagyny velotrek sport boýunça geçirilýän ýurdumyň çempionaty bu ugurda usatlyň kemali gelýändigini aşkar edýär. Bu ýagda ýurdumyň sport elemindäki awraýynyň ýokardygyny alamatlandyrýar. Munyň özi mährman akadamynyň sport ulgamyny amala aşyrýan özgertmeleriniň üstünlikleri wesenýändigine şaýatlyk edýär. Turganlarymyzyň usatlygyny ýokarlandyrmak üçin ýurdumyzda döwre we binýat öredildi. Ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi turgandan barha kämilleşýäniň futnamasydyr. Häzirki döwürde hut mährman akadamynyň ýol başlygyny sporty, hususan velosiped sportuny ösürmäge äger tulun serýär. Milli liderimiziň sportyň bu görnüşi bilen giňden meşgul bolmagy bize hususan ýaşlara görülemekdedir. Ýaşlar mährman akadamynyň görülmesine eýerilip, sportyň bu görnüşi bilen giň işgän meşgul bolýarlar. Bolsa velosiped sportuny köpçülükliň häsiýetde ösürmekde iňen ähmetliler. Hormatly amlarym bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 28 oktýabrda saat 20-den 29 oktýabrda saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, günni ordan tiýle sekundy 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal öfer. Howa gijesine 7-12 gradus, günnüdine 17-22 gradus, kinarky taraplaryna bolsa 14-19 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny azken bulut howa bolup, günni ordan tiýle sekundy 9-14 metr ýetýän şemal öfer. Howa gijesine 3-8 gradus, günnüdine 13-18 gradus maýly bolar.
Mar welatyny askim bulut hawa bolup gün ordan tildis kuntu 9-14 metre yetýän şemal ufer. Hawa gijetine 1-6 gradus, günnüdüne 13-18 gradus mayl bolar. Levap welatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirazyk günü ordan tildis kuntu 9-14 metre yetýän şemal ufer. Hawa gijetine 0-5 gradus şeýle mayl. Günnüdüne bolsa 12-17 gradus mayl bolar. Daşawd welatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günü ordan tildis kuntu 9-14 metre yetýän şemal ufer. Hawa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeýle mayl. Günnüdüne 9-14 gradus mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azky bulut hawa bolup günü ordan tildis kuntu 9-12 metre yetýän şemal ufer. Hawa gijetine 4-6 gradus, günnüdüne 14-16 gradus mayl bolar. Şeride yurdumuz boýunça oktýabryň 29-nda magnet hadisasynyň gowşak täsiri saklanma arşylýar. Edit watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümine tozan bölejikleriniň meşhurynyň gadydan 11 göterim artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip bastyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda düşüresenýär. Äkli şoň özüne bolsa halkyň behbidi, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ bolun,